Ähliňize salam, kanala hoş geldiniz. Bugünkü video sapağımızda Wi-Fi router'ın açar sözünü, yani parolun çalışmagy, şeýlehem MAC filtr nädip goýmaldygyny öwreneriz. Hanonda videomuza başlaýas. Ilki bilen biz Wi-Fi router'a baglanmaly. Sonra Google Chrome browser açacağız. Eğer de sizde Google Chrome browser yok bolsa, islendik browserden peýdalanıp bilersiniz. Sonra Wi-Fi router'ımızın arka yüzüne bakın. Her bir Wi-Fi router'ın öz IP salgysy, yani adres bolýar. Mesela menin TP-Link router'ımın IP salgysy. Şu IP salgy netijesinde biz Wi-Fi router'ımızın admin paneline, yani sağlamalar bölümüne girýär. IP salgysyny biz browser'ımızın gözlem penceresine ýazýas ve enter düğmesine basýas. Şu şekilde admin giriş penceresi çıkar. Giriş adı ve açar söz sorar. İkisine de admin ve admin diýip ýazýas. Sebäbi bular adatça öndürücü kampanya tarapyndan berilen ulanjy ady we açar söz bolup durýar. Yazanymyzdan sonra login diýip girýäs ve şu şekilde pencere çıkar. İlki girişmäke aýdyp geçeýin. Bu sağlamalar açar söz çalışmak ähli Wi-Fi router'da meňzeş diňe ýerler sağlamalar bölümüni ýetgeşme bolup biler. Indi bolsa açar sözünü, parolunu ýetgeçjek bolsak, şu wireless diýen ýere gelýäs we basýas. Bu bölümler barada aýdyp geçeýin. Yani biz basic bölümünde Wi-Fi router'ımızın adyny ýetgetip bilýäs. Şu SSID diýen ýere gelýäs we öz islegimize göre ady goýup bilýäs we save edip sahranyň edip bilýäs. Hid access point pitiçka basanmızda bizim Wi-Fi router'ımızın ady beýleki enjamlarda, meselem kompýuterde ya telefonlarymızda çykmaýar, yani görünmeýär, adyny gizleýär. Indi bolsa secret bölümine gelýäs. Bu bölümde biz esasy parolunu ýetgetýäs. Parolunu ýetgetjek bolsak, şu ýere gelýäs, yani WP password gelýäs we özümiz 8 sifrdan az bolmadyk parol goýýas. Meselem 1 3 4 5 6 7 8 öz islegilerinize göre parolü goýup bilersiniz. Yani 8 sifrdan az bolmadyk parolü ve save edip sahranyň edýäs. Sonra MAC filtr bölümüne gelýäs. MAC filtr bölümüne gelýäs. Bu bölümde siz router'ınızı goragda goýup bilersiniz. Meselem sizin smartphonuňyzda ya kompýuteryňyzda MAC Wi-Fi adres bolýar. Şol adresi şu add düğmeye basýas ve şol sizin smartphonuňyzdaky ya da kompýuteryňyzdaky MAC Wi-Fi adresi göçürýäs, yani şu ýeri ýazýas. Meselem meniň telefonumyň MAC Wi-Fi adresi ve sonra yazamızdan sonra save, yani sahranyň edýäs. Yani şeyler bilen Wi-Fi router'a yazan MAC adresimizden başka hiç bir enjam, meselem kompýuteryňyz ya sizin smartphonuňyz birigip bilmeýär. Yani siz Wi-Fi açarsyny aýryp Wi-Fi goragyny açyp goýan ýagdaýyňyzda hem şu MAC adres smartfondan başka enjam birigip bilmeýär. Şeyler bilen bu videomuzun sonuna geldik. Öwrenensiniz diýip umyt edýän. Eger de düşünmeýän zatlaryňyz bolsa tesvirlerde sorap bilersiňiz. Indiki video sapaklarymyzda görüşýänçä hoş, sag bolun.